Assalamu alaykum hormatly Canlı Taqyamyň agdalary. Siziň ähli jaňyň görüşigi diýaly. Bugun Türkmenistan diýarymyň Daşowut welaýatynyň Sagarmurat Türkmen Maşetrawynyň Ağaltyn daýhan birleşiginde ýerleşen 28-nji orta mekdebiniň 2019-njy ýylda tamamlanan uçurumlarynyň 5 ýyllyk dawarasy. Bugün 5 ýyllyk dawaramyz nerede geçýänler diýäňiz. Elbetde Rossiya Federasyasının paytagty bolan Moskva şäherinde ýerleşen Canlı Taqyamyzda Magic Show. Öçürdük telefonları, yığnadık tohumları. Her kim gelmör ya bolları, o derece tomaşaları. Nerede beydip yağdadı kabullar, injaliyalar sonkudan. Katı üt köşügön küben, alıp kaç ya okudan. Ulağına sağ bilen okulaya, öngörmedin alcıraya. Soğukun at bilen kamçılaya, biz berde sen ukudaya. Öçürdük telefonları, yığnadık tohumları. Her kim gelmör ya bolları, o derece tomaşaları. Öçürdük telefonları. Bu yerde kesek yok, varımız özümüz. Hiç hatta mesele yok, yer bizim öz yerimiz. Turmak yala aladası yok bulan, aladanı koydular sessize. Saykalıp dururlar keyfine, yağdayı kov bulan senkinen. Dünyanıma akıdayım seni görmedik yerlerine, bir de göresi gelmeyenlerine soraman giryek güçlerine. Öçürdük telefonları, yığnadık tohumları. Her kim gelmör ya bolları, o derece tomaşaları. Öçürdük telefonları.